Türkmenistanda döwlet kararsızlygynyň 30 ýyllygyny bellemäge taýýarlyk işleri alınıp barylýar. Ilatyň arasynda koronavirus keseliniň we ölümiň görülýär edilmedik derejede köpelmeginiň fonunda gündelik maşklar we ýörüýüşler geçirilýär. Häkimetler tarapyndan meýilleşdirilen bayramçylyk ýörüýüşleriniň repetisiýalaryna ähli uğurlardaky idaralaryň wekilleri we studentler gatnaşdyrylýar. Bayramçylyk ýörüýüşi üçin marşrowkalara gatnaşyjylar gedek-gedegine gatnaşdyrylýar. Güýçe idaralaryň wekilleri ýerden repetisiýa edýärler. Günüň ikinji ýarymynda Saglygy saklaýyş, energetika ministrlikleri, Medeniýet instituty, konserwatoriýa, teatrlar we beýleki idaralar tarapyndan gatnaşýan wekiller maşk edýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri 24 sentýabrda habar berdiler. Taýýarlyklaryň geçýän ýeri Garaşsyzlyk tenetiniň 30-njy ýyl dönümi üçin ýörüýte gurulan täze döwlet tribunasydyr. 35 sany sowudyjy oturdulan tribunanyň garşysynda uzynlygyna monitorlar ýerleşdirildi. Monitoryň öňünde granit ýodasynda gök renkli kagaz gülleri goýuldy. Tribunanyň öňünde teatr sahnasy bolup geçýär. Artistler, prezidenti waspedýär, hemmeler bileleşip arkadagy şöhrat gyrmaly diýip repetisiýa gatnaşanlaryň biri azatlygy gurrun berdi. Habarçylaryň sözlerine görä gatnaşyjylar köp. Döwlet sektorundaky idaralaryň wekilleri we studentler toporlara bölünip maşk edýärler. Marşrowkalara ýörüýte taýlanan ssenarist ýolbaşçylyk edýär. Tribunada oturan çäre guramaçylary sesi gataldyjy gurallar arkaly gatnaşyjylara buyruk berýärler. Tribunada oturan jogapkar işgärler sesi gataldyjy gural arkaly durly bellikleri edýärler. Mysal üçin otuň üstüne basmaň, näme üçin buratina ýaly ýörýärsiňiz kadaly ýöreň diýerler diýip gatnaşyjylaryň biri gurrun berdi. Garaşsyzlyk bayramy üçin gurulan täze gymmatbaha diýetgada maşka çekilenleriň sanynyň köpdigine garamazdan köpçüligi üçin zerur hajathana ýaly esasy şertler göz öňünde tutulmandyr. Repetisiýa gatnaşýanlar agaçlaryň aşagynda öz zerurlyklaryny berja etmeli bolýarlar. Gatnaşýanlar agyz suw bilen hem üpçün edilmeýärler. Köpçülik teşnelikden ejir çeker. Bu arada habarçylar we azatlygyň çeşmeleri gurrun berýär. Olaryň aýtmagyna görä çäreçileriň maşklara gatnaşmagy bilen bagly kynçylyklaryň ýene biri transport problemasy bilen bagly. Aşgabatda ýaşaýan gatnaşyjylar ýoluny ortaça 1 sagat töweregi wagt sarp edýärler. Şäheriň daşynda ýaşaýanlar üçin ýola has köp wagt gidýär. Gün ortandan soňky repetisiýa öýlen 4-de başlanýar we akşam sagat 6-a çenli dowam edýär. Köp budaklarda işleýän adamlar ýerden işe barýarlar we öýlen 2-de ýem öýlerinden çykmaly bolýarlar diýip repetisiýalara gatnaşýanlaryň ýene biri aýdýar. Türkmenistanda müňlerçe adamyň gatnaşmagyndaky bayramçylyk paradyna geçirilýän häzirki maşklar ýurtdaky berk çäklendirmeleriň fonunda geçirilýär. Ýurdun häkimetleri soňky hepdelerde çäklendirmeleri hasam güýçlendirip, keseliň we ölümiň ýaýraýan wagtynda sowda hyzmat we güýmenje deszgalarynyň tas hemmesini yapdylar. Ähmiýetli jemgyýetçilik obýektleriniň yapylmagy ilatyň epesli bölegini girdeji çeşmesinden mahrum etdi. Mundan başga da ýurtda COVID-19-yň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýän türkmen häkimetleri bayramçylygyň öňü tirasynda ilata edilýän basyşyny artdyrdy. Türkmenistanda irat köp adamly ýerlere barmak gadagançylygyny bozanlygy üçin cezalandyrylýar. Döwlet idara karhanalarynyň işgärleriniň toýlara, ýaz çärelerine we beýleki köp adamly ýerlere baranlygy üçin işden kowulmagy bilen bagly ýagdaýlaryň ençemeti azatlyga ma'lum boldy. İşsizlikden we azyk ketmezçiliginden ejir çekýän ilatly ýurdun ýolbaşçylary uzaga çeken ykdysady krizis şertlerinde koronavirus keselçiliginiň ýaýramagyna we ilatyň zerurlyklaryna ýeterlik üns bermän gelýär. Ýurdun hökümeti toý dabaralar üçin gymmat bahaly deszgalary gurmagyny dowam etdirýär. Täze hökümet tribunasy barha erbetleşýän krizisiň fonunda işe girdilen täze deszgalaryň biridir. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow 16-njy sentýabrda bu tribunany hut öz açdy. Häkimetleriň planyna görä häzirki zaman teknologiýalary bilen enjamlaşdyrylan bu täze tribuna kuwatly we bahtiýar döwrüniň ýeňişini görkezmeli. Häkimetler deszganyň guruluşy çykdyjylaryny aýan etmedi. Garaşsyz habar beriş serişdeleriniň habaryna görä deszganyň guruluşy döwlet üçin 100 million dollardan gowrak çykdyj etdi. Türkmen ýolbaşçylary döwlet garaşsyzlygynyň 30 ýyllygyna aýratyn ähmiýet berýärler we ýurtda adamlaryň ýygnanmagyna, gadagançylyga garamazdan parat we ýörüýüşler üçin taýynlygyny dowam etdirýärler. Türkmenistan 1991-nji ýylyň oktyabr aýynda SSR-den garaşsyzlygyny yglan edipdi we öňkü Sowet Soýuzundan aýrylanlygyny yglan eden iň soňky respublikalaryň biri bolupdy.
2017-nji ýyla çenli gararsızlyk güni 27-nji oktýabrda gararsızlyk yglan edilen güni bellendi. 2017-nji ýylda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň teklibi boýunça ýurdun parlamenti bu senäni bir ay öňe sürüşdirdi we 27-nji sentýabra geçirdi. Häkimetleriň senäni ütgetmek karary barada takyk düşündiriş bolmady. Ýöne köpler gararsızlyk gününiň täze senetiniň 2017-nji ýylda ýurdun ýol başçylarynyň Aşgabatda geçirilmegini möhüm hataplan ýapyk binalarda boý söwüş sungaty boýunça Aziýa oýunlarynyň gutaran gününe gabat gelenligini bellediler.